Şol oyunla Viktor bolman oynadym. Sarany giýdim, Viktor aýyrdy elimden. Niye otomobilet ödeküm? Gelýän adam bolmady. Pul da ýok, arwja da ýok, iştah da ýok. Eşeýtip challenge etjek boldum men. Ay bolýar diýdim. Apu işini ýeňsem de bolýar. Ana mirada var. Yan bir kısa bodattılar mı näme? Şotaydı. Bulara planım ma göçkön marjakka fudan marıp. Maşyrlarna minjek bolumda Victoria alak bar. Näme seňde? Victoria ýüňinden aýyrsam da. Ýüregimde wa bolmaly. Aýona bira garaşdym. Baraýyn diýdim. Sagda da var eken oyun oýnaw ýokam görmändim, olam meni görmändir. Mana seýtimde aldym. Soňra komanda samoňa tarap bolýar başlady. Bolly, bolky sana şeýip ansaça aldym. Soňra Pochinkiň wezapdym. Daşdan adam mam ýokmy? Göçkön marmazak bolýanly 4 adam da bar işlerine. Enfam bolýar diýdim, duraba bir ýere giderdim. Sasnawkada da şerat batýarlar. Eşeýtip. Bir ortam aýlap barýan adam gelýär ha. Hakyky. Ýa-hi zebba ýekdi. Barda Dawli zeb hajyny gamaýdy. Ayfon Sasnawka daş bolýardy ýa-ni berk beýleki duraba giderdim. Thompson'am gawwarýan ýöne Grazan aljam almajagym bilmän. Ahir Thompson aldım. Magazine ýetdim. Ana dukana ýetdim, magazin zahtar alışdyrdım. Esasam granat. Her oyuna da aýtyp ýüregime de düşýändir ýöne. Soň ýene adam aýakda düşdüm. Meni görýär. Ana gawalym, Graza gawda ýöne, kalaşdan datdan. Sprey da şondan gawy. Ýene dosy bar eken ha. Soň maňa granatyn tutan gatdarlar ýene diýerler. Granatı öldürüp bilenim gawal ýoksa bäl ölýärdim gone. Onda ýene dosy bar, daşdan atypdy. Soň ýene janmas tutan, ona matdylar. Aňyrdan. Atdylar ýene ölmedi. O da meni ýatdan çykartdy, aý bolýardy diýdim maňa. Aňyrklara kabar alyp durdy. O da maňa gawaldy. Ana. Niýe de bar oňalyk başda atyp çanymy tutdyň, arkaňa ur. Efem aýlanp barýarkam. Angaryň içinde adam gördüm. Göremok sesini eşitdim. Geldim maňa. Angar tarapyndan garym bar. Şu tarap. İçinde de. Maňa kokteyl, ýa kokteylim şu jaga akaşlara diýýär. Birinji, ikinji. Üçüncü gitdi, o da dolu gitmedi mi lan? Ayna, manam şeýdim de aldım. Munda dostlar var eken ha. Doasydyr da bilemem. Mana soň ýene de geldiler. Uwaz gelýär bir ýerden ses eşdilýär görünen o. Böyle şu bakyp duran tarapymdan gelmeli o. Ahir gördüm. Mana da kan gaws spray gitmekde.
Biraz FPS tek bolýanyň diýenim şo bar. Yani, bu şey. Sprey da da diýenim ki. Bununla da ýatsak boldum, la bol.